Yurdumuzda ýazylanlaryny özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine münasip goşunt goşýan iş we telekeçilik başlanýyşlaryny açyp görkezmekler üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Gahrman arkadamydan hemde arkadagy gahrman serdarmydan hususy önümçiligi ösürmekde öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde ihlasy zähmet çekýän hususiýetçiler yurdumuzda bäsişi ukyply azyk önümlerini öňürmekde işengerlik görkezýärler. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düzümine girýän marşernaky ukguny hususy kärhanasam dürli görnüşli döwrewap azyk önümlerini öňürmekde yurdumuzda adygan kärhanalaryň biridir. Kärhanada köke, şokolad, nugul süýji önürýän önümçilik haritlarynyň birnäçesi bolup, olary daşary ýurdun kämil tehnologiýaly enjamlary bilen doly üpçündiripdir. Bu ýerde önürýän konditor önümleri 30dan urak görnüşden ibarat bolup, olary hil hemde haritlyk derejesi babatda biri-birinden tapawut ýa. Konditor önümlerini hoşboý, isemi bolan goşunlarynyň goşulmagy bolsa, süýji köke önümlerini öz boşly, lezzetli tagam berýär. Häzirki wagtda kärhanada ukgun atly, tebigy renkli, içi maňyzly we kişmişli, şeýle-hem şokolad örtükli nugul süýjüleň, daşy şokolad örtükli hemde şekerli kökeleň her aýda uly tapgyrlary önürilýär. Bir karar döwrütiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ýokary hili azyk önümlerini bolsa, halkymyzyň islegleri barha artýar. Önümçilik işlerini bazar ykdysady şartlaryna laýyk täze çoguraýan bu kärhananyň iş we telekeçleri öz önürýän ýokary hili önümlerini ýurdumyzyň ähli künjeklerine ýetirmek bilen elatmyzyň süýji kökü önümlerini bolan isleglerini kanagatlandyrmaga öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Olar geljekde döwrübap gaplanan azyk önümlerini daşary ýurt bazarlaryna çykarmaga meýilleşdirýärler. Öňde barja kärhananyň işçileri şuňlary hasym önürjilikle işlemek bilen pehim paýhas ummany magtumly pragy ýylynyň her bir önümçilik günni zähmet üstünliklerini besleýärler. Yurdumuzda hususy ulgamy ösürmek barada edilýän aradalardan ruhany zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri özleri barada döredýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormat prezident we arkadagy gahrman serdarmydan alkyşlaryny beýan edýärler.